Assalamu alaykum. Ekran arkaly bizi tomaşa edýän hormatly tomaşaçylar, anha şu gün Daşoğu welaýatynyň Kömürgünç, etrawyny Kömürgünç şäherindäki Bagyt toy salonunda özüňiziň bagtly günleriňiziň baky şaýady boljak ajaýyp eşikleri, ajaýyp labatlary özüňize saýlap bilerdiňiz. The light is fading now. My force is being sucked by. Hormatly bizi tomaşa edýänler, Kömürgünç şäherindäki Bagyt toy salony özleriniň ajaýyp labatlary bilen, ýokary fiilli hyzmatlary bilen bagtly günleriňizi, ajaýyp hyzmatlaryny ýerine ýetirmäne elmadama taýýar. But I gotta stay, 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 stay. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. I can hear the birds, I can see them fly, I can see the sky. It's about to run. I can hear the birds. Ailelik edin Bagyt toyuny şuňky Bagyt toy salonunyň ýol başçy bolan Akgül Taýjykowa şuňky şu salonyň işgärlerine de öz minnetdarçylygyny bildirýärdi. Mehriban şägirdiniň, mehriban işgäriniň Bagyt toyuny Akgül ejekemizden özleriniň ajaýyp ardylary bilen gutlap bermegini haýyş edýär. Aýlala bagtly bol. Durmuşyňa möýdüň ýaly owdam bolsun, şu gözel toýlarymyzy sowuşyp hyzmat edeniňe sag bol, bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşa. Sen bugün bagtyňy ädýänsiň ädim. Ädimle anamly ädýänlerden bol. Indi gelin diýip tutarlar adym. Gülüp gelip, gülüp gaýdýanlardan bol. Sen mene bu dünyanın en değerli hediyesi, talimin kadını, en güzel möcüzesi. Sen benim can yoldaşım, sen benim yol yoldaşım. Seninle bahardı kışım, benim gülüm, beyaz gülüm. Sen benim can yoldaşım, sen benim yol yoldaşım. Seninle bahardı kışım, benim gülüm, beyaz gülüm. Aileler edin adından Bagyt toy salonuna özümüzün minnetdarçylygyny bildirär. Minnetdar, janyňyz sag bolsun, işleriniz üstünlük. Değil ki doğuşa gerek, nağıl kimi ömür sürek. Senle geçsin ayın ilim,
Seninle şadlanım gülüm, benim gülüm, beyaz gülüm. Nağıl kimi ömür sürek, senle geçsin